Olmadı açıp durun abi. Gelmez deyip durun. Hoppa! Öltedek, gurtedek, maňa da geler gedek diýä. Bu dişsiz emjekli tarakan ýene meň elime düşdümi? Huy pilot. Marselti tarihin bir näçe dürli dögürlerinde taypalaryň we hanlaryň ýaşan ýeridir emjekli tarakan. Gel men sana aýdyp bereýin. Şu tupoy A harpyň şermennesi yalançy adam bolsaň, birazajyk Merow'ň, Maruşahu Jahanyň tarihini bilisleýän. Salır hanlary teke we saryk taypalaryň serdarlary. Buhara emirliginiň tawinine gedip ýören yerli hanlar. Pituh. Kıyba hanlarının täsirindäki yol başçylary ýagny oňa meňdeş müňlerçe hanlar we onam geçdim. Ýüpek ýoluň merkezinde bilýändämi sen şonu tupoy. Sultan Sanjar, 41 gala, sen gıydın sikeyinin ağlasam dişsiz emjekli tarakany. Sen tarihini bilenok. Şuna inanmaň druzya. Millet şuna inanmaň. Şular adam gatı taşrakçı. Bir kazyol. Bu dünýä birinci nomer 1 kazyolu. Druzya. Şu samsyga inanmaň. Alkaş. Näme gürleýäniň bilenok. Bu hayvan öz 5 vilayetin içinde ot karpıştırıp yören pirduruğun biri bu. Ondan manşa Samsun'un sözlerine. Ferhat Ağun'dan yine bir tane video çekiptir be. Gülcemal Han. Sen şunu bilýän Gülcemal Han kim bolupdyr? Biz şoň altyplara. Gülcemal Han'ın adı galar adaleti bilen ille ýaşar diýäpmem. Başka milletlerden ayıp sinede oturası iş yok biler. Siz 5 vilayet bolup öz araňyzda da ganly bıçakly hayvanlar. Ama şu hayvany aýsaňyz lan ödüň bir taşaklap zordan günüň görüp ýaşap ýören çalabek diýip. Taşakçı. Taşaklama zordan günün görýän sen dişsiz. Haramzada biram duygu sömürüsü etýär. Durusya soňky videosunu gördüňiz men ölen ejeme ýetdi nämetde alkaş o birinji marlara söýdüp çeken videosunda näme gürleýändigini bilenok. Hiç ýeli o temada men analydyma ananyň yalan sözleýär hiç kim oň ejesine dilem ýetirmedi, hiç de adam etmedi. Indi gorkujundan gorkonöňürti edip soňky videosunda bunu çekýärmem. Şuna siktir diýin. Şundan gorkmaň. Bir şey burada adaydayım size yurdun içinde yaşap ýören iň nomer 1 vatan dönüşi şodur. Emjekli tarakan. Şu nädip ýyzarlap bilýän druzya. Oň itin spisegiň ady ýok ahyrin. Näçe şu peýdasyz mikroby ýyzarlaýan? Ödüm birden pas pişi we bu ýalança. Näçe şunu prim berýäňiz? Şunu ýyzarlaýan adamlara men düşünemok. Hiç ýyly adayda sizin kelläňizde bir naruşenýa bar. Şunu ýyzarlaýanlar. Уже 4 ýarym aýdyr var hiç kim bilen söýşemek. Bilen 4 ýarym aý ber eken. Söýşelim onu ikimiz. Ýubaşmaýasan, sen meňe ärme. Nerede gördüň äri bilen söýşip ýören? Gaýtym taýýar zat uje bir-birimiz tanaýas gowy dämi? Biz 5 ýyl bäri ärýär. Ikimiz uje radnoy biziň. Sen meň hemme sirlen bilýäňe kim bilen söýşdim, kim bilen oldum. Geçen ýyl goşmaça glokalka daktyrma üçin şu yerimden bir deşik teşdiripdim men. 3 aylap glokalka takmadym bolyn, bitik gidipdir. Boş bir goýma öwrüňe to. Ýadana da bere pıttık näme ýazaýyn düşünmedin. Pattyk. İçi biçip tanýan, bana toýada da giýmän. Gatty o dön. Birden gorkun. Feredon. Bahasyny aýtsam şok geçýän adadyrlar. Bahasy 1350 manat skitkada ödem Türkün arasa guzin dersinden aýaňa bir portatmaýa, derletmeýa, aňkatmaýa, jorabyňy bir çykarmaň diýip bilýär, daja jorabyňyzdan deşmeýä, ene. Şeyde. Feredon. Gatgo kaçtı batdy, önümün özi yerleşýän ýeri Aşgabat, mon birinji taş. Gökden tamadyr oglan. İlläsler şu Clear Pro bilen aramızda bir kiçiräçik bol düşünşmezlik boldy. Lisne özüm geldim. Oturduk, düşünüşdük. Emme zat normal owa. Emme zat gülýaly, emmemden bir adam ogullar bir insanla okman uçmanlar. Söz waka düşünşügen bolýar. Owa. Sebebi biz şu wagt karışık dursak onu bizden kiçi akaliyene yaşlar näme onu görürler aljak bizden. Şoň üçin biz diňe o görürler bolmaly bulara. Aslında asmanymyz var, parahat döwletimiz var. İşlemäge de uly mümkinçilikler dörediler. Hele pro diňe arkadaşlar däl Aşgabat Avtokeramika Perhadysda döňüler. Başlaýar ýerden başlaýar. Owa biz Perhada bilen düşünşdik. Netip bolsa
Aşgabat mollo Ferhadustan okudumno, Claire Pro okudumuz, açılya nesip bolsa, bizde diňe agzy berlik, ýaşlarda şular ýalyk görelli bolmaly, urşmalar, söwüşmeler, düşünşmeli. Dogrudan Ferhat? Claire Pro plyonka, brom plyonka gelen maşinleri. Tapaw yok, arkaza gelsin. Aşgabat mollaqy nokoda gelsin. Подготовка ýagdaýy umumy dolu prosesi Ferhadus alyp barýar. Maşin podgotовкасы. Ot ido. Adam başga goşulanok öz ilim bilen şol maşini min brom plyonka taýinlaýan. Men ne diňe hilbe kepillik. İsteseňiz Aşgabat mollo Ferhadustan ýanyna da baryp bilersiňiz. Bolmasa ikinji toçkamyz arkasyň arka ýüzündäki toçkada gelip bilersiňiz. Hemme zat dokumentalny zawoddan garantiýa registrasiýa edip hökm berýändir her bir müşteri. Bizde diňe hil kepillik premium hyzmat isleýän bolsalar, müşterilerimiz original haýytdan jemlenen ýeri Leraton magazinyndan peýdalanyp bilersiňiz. Ferhat ağa. Miau. Janyňyz sag bolsun. Claire Pro'dan daşlaşma. Video var. Köýüne çatma, köýüne jaý ha. Çatmadan emmeter. Gatda köýüne göz goýun jaý. Şu jaýda söýeniňiz bilen ýaşardyňmy, söýeniňizde baryp şar garaş. Söýeniň bolsa goýa şu jaýda ýaşajakmy diýip. Söýenime bir böwregim merjek, bagry ökenim merjek aşgadanym şulaňa oturjak. Emme zat ýatdyrlar. Şo bolsa bolýa bilem Allah, jan diňe şo taýda ýaşajak diýe. Her kim şey diýip ýazypdyr. Şeýle bir känne, şon ýaly şo bolsa bolýa çatmady. Daşal Astanovkada diye üstümden yapmal Astanovkada yaşayın töýgüli bolsa bolýa diýip ýapdyrlar. Şolar ýaly çynnyň gaty töýgü baba bolup meşon ýaly. Ya alla ýalarym özüm şon ýazýanyň profilini men girsem meni bilir ya. Girip görseňle hemmesem 50-60 man hakykatyndan towar alyp beren adamlar hemmesem. Nem üçin şon ýaly hakykatdan şon ýaly edip beren görgürler hakykatdan şon ýaly. Hemme halyny padjaşka diýip alyp çykmalaryny biri ýaşap berenlere gözlenişip ber ha. Ýani itmejek gowsuramak, şey diýip durmuşa çykyp, şey diýip özüň aldyrmak näme gerek? Gahrym ele nemçip allaýarlar. Yalandan bizim şeýle söýgü bada duýgymyň gapdary gerek ýaşaraklar ne. Gözden düşer nädir şu video bilen şu allyma gözden düşer düşüp geçeýin allamaň yalan söz deme. Şo bara şey garip özüne görme ýani şolar ýaly hala ölgüt bolup ýanyňyzy ýüzüne de seretmeýäňiz. Şoň bilen ýaşardym söz açaýyn etmeň şon ýalan özüňiz gowurkajak bolup ýalan söz diýäňiz. Ýalan söz diýerler gahrym eýde şu ýaşamady. Mene ýaşadym bilen şoň ýaly ýerde masal üçin ýani bir derek ýalan sözler bar.